Lewawyň şol tanda Gündoğar welaýatynyň administrativ merkezi Türkmenabadyň ulug sürüjüleri ýene-de benzin gytçylygy bilen ýüzbe-ýüz boldular. Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçytynyň maglumatyna görä, ýerli ýangıç stansiýalarynda A95 markaly benzin tapdyrmaýar. Farapdan Türkmenabada ýürütilip benzin uydurma üçin geldim. 300-nji bolup nowata durdum. Emma stansiýada benzinin uturmagy sebäpli ýene izime boş gaýtmaly boldum diýip Faraply ýaşaýjylaryň biri 24-nji dekabrda habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz ilatyň arasynda geljek ýyldan başlap benzinin bahasynyň gymmatlajakdygy barada gep gurrunlaryň ýaýramagy bilen sürüjüleriň ätiýaz edip, giýji gündüz nowatda durup benzin gorlaryny toplamagy finansiýandyklaryny aýtdy. 1-nji ýanwardan benzinin gymmatlajakdygy barada ilada arasynda gurrunlar ýaýraýar. Emma resmiýetler bu barada hiç zat aýtmaýarlar, düşündürüş bermeýärler. Adamlar dowlu düşüp benzini ýygnajak bolýarlar. Emma benzin tiz uturýar. Farap çärje we traplarynda bu günler benzin aslada ýok diýip ýerli ulug sürüjüleriniň biri Azatlyň habarçytyna gurrun berdi. Bellesek Türkmenistanda geljek ýyldan başlap benziniň bahasynyň gymmatlajakdygy baradaky ilada arasyndaky maglumatlary türkmen resmiýetlerine ne tasdiklatmak, ne de inkar etdirmek başartdy. Lewapda benzinin gytylmagynyň sebäpleri boýunça hem ýurduň newit gaz pudugynyň wekillerinden düşündürüş alyp bolmady. Galyp ertede soňky bir näçe ýylyň dowamında Türkmenistanda benzin gytçylygy ýygyderli häsiýetde ýüze çykýar. Nowatlar döreýär, benzin çäkli satylýar, käbir halatlarda satywdan aýrylýar. Azatlyk ýylyň başynda ýurdun sebitlerinde şol tanda Ahal welaýatynda hem benzin gytçylygynyň ýitileşendigine habar beripdi. Ýanwar aýynda habarçymyz Lewapda 2 ýyl bäri A95 markaly benzini görmedik etraplaryň bardygyny habar berdi. Ýöne ol sonda benzin gytçylygynyň häkimet wekillerine degişli däldigini, ýerli resmiýetleriň awto uluglary üçin ýetlenen ýürüti ýanyç beketleriniň bardygyny hem aýdypdy. Sözümizin ahyrynda nykdap geçsek Türkmenistan 2019-njy ýylda TV gazdan benzin öndürýän zawody işe girdipdi. Emma wada berilen ýalňyç bolçuluklaryna garamazdan awto uluglaryň ýalgyç ýag etmezçilikleri saklanyp galýar. Şeýle-de petýili ýalňyçlar yaramaz ýollar ýurtda dowam edýän agyr ykdysady şertlerinde maşgala eklemäge çalışan ýöneki adamlara goşmaça kynçylyk döredýär diýip ýerli ýaşaýjylar habarçylarymyza gurrun berýärler.